7-nji bölek hormatly ahundadymyz Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsyryň ustad wefat eden soň şagirdine duşýar, şoňa da biz şeytan diýmeli bolýarsmy diýen gepiniň jowabyasy. Yine de Muftican aýdýa, şeytan Şeyh Abdülkadir'in suretinde gelýär. İptiladan çöreýin, sinemadan çöreýin diýe. Emma Şa'alusi'nin öz aýdýada إنها بعد المفارقة قد تظهر لها آثار وأحوال في هذا العالم فقد يرى التلميذ شيخه بعد موته şagird ustadyny ölenden soň görýär diýe. Aýa şoňa da bilinha şeytan diýmeli bolýakmy? Şeýle bir mahsusat zatlara inha biz inkar etmelimi? Hamidan we musalliyan. Hormatly ahundadajan Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirler. Mustagîsin gözüne şeytan ga wagt mustagasyn suratynda bolup görünýär diýip aýdantyk. Yani bir adam bir mahlukdan dadymy ýetiş diýip istigasa etse, ga wagt şeytan ibtila we synamak üçin şol istigasa edilen adamyň suratynda bolup istigasa etýäniň gözüne görünýär diýip aýdany gepime hormatly ahundadymyz beýle düşünje berýär ki ustad wefat eden soň düýüşinde şagirdine duşýar. Şoňa da biz şeytan diýmeli bolarsmy diýip merdimni agluta taşlıyor. Hormatly ahundadajan, keramat awliya hakdyr, biz hem keramat awliya hak diýip itiqad etýärys. Aýdymyz ýok ki ustad wefat eden soň düýüşinde şagirdine duşup bilmez diýip aýdymyz ýok. Aýdan tykky bir adam bir mahlukdan istigasa etse, meselen ya Şeyh Abdülkadir agysyny diýse, ey Şeyh Abdülkadir dadymy ýetiş diýip aýtsa, gawaq şeytan mustagîsin gözüne mustagasyn suratynda görünýär diýen te Allama Alusi rahimahullah. Ahundadymyz şul gepni red edip aýtýar ki ustad wefat eden soň şagirdine duşýar. Aýa şoňa da biz inha şeytan diýmeli bolýarsmy diýip. Hormatly ahundadajan, merdimni agluta we iştibaga taşlamaň. Awwal başdan her kimni öz mertebesinde goýun ki Peýgamber Huda sallallahu aleyhi we sellem aýdypdyr: "Enzilun nasa manazilahum el-hadis." Goýunlar merdimleri öz mertebesinde. Binaen Şeyh Abdülkadir Jilani rahimahullah köp bir keramatly welidir, özü bir ummatdyr. Peýgamber däldir ki şeytan onuň suratynda temsil tapyp bilmez ýani. Hemçunan Peýgamber Huda sallallahu aleyhi we sellem aýtýar: "Men ra'ani fil manami faqad ra'ani fe inne'ş-şeytana la yetemethalu fi surati." Rawahul Buhari we Muslim. Peýgamber Huda sallallahu aleyhi we sellem aýtdy: "Bir adam meni düýüşinde görse, bes goýa ki oýulukda gördü meni. Bes bişek şeytan meniň suratymda geçip bilmiyor." Binaen Şeyh Abdülkadir Jilani rahimahullah Peýgamber däldir ki şeytan onuň suratynda geçip bilmez ýani. Belki ol weli kamil bir perde ummatdyr. Yine hem hormatly ahundadajan, Mishkatul Mesabihin 2-nji jildi 477-nji sappasynda gelýän hadisni görmediňmi ki şeytan Deccalyň fitnesinde merdimniň atasynyň suratynda we öz doganyň suratynda bolup görünýär. Görmedik bolsaň mana men sana okap bereýin. Ve inne min eşeddi fitnetihi ennehu ye'tiyel a'rabiyye feyekulu era'eyte in ahyaytu laka iblaka eleste ta'lemu enni rabbuka feyekulu bela feyumethilu lehu'ş-şeytanu nahve iblihi ka'ahsan ma yekunu ذروءا وأعظمه أثنمة قال ويأتي الرجل قد مات أخوه ومات أبوه فيقول أرأيت إن أحييت لك أباك وأخاك ألست تعلم أني ربك فيقول بلى فيمثل الشياطين نحو أبيه ونحو أخيه. Deccal'ın sahterin fitnelerindendir ki Deccal geliyor. Bir A'rabinin, badiye nişinin yanına ki ilim o aklı yoğun yanına geliyor. Bes aýtýar: "Ey Arabi, haber ver maňa, eger zinde edip bersem men sana senin düýäňni, sen meniň hudaýlygma bawar etjekmi?" diýip. Arabi aýtýar: "Hawa" diýip. Bes tasvir etýär Deccal Arabi üçin şeytanyny onuň düýesiniň suratyndaky öňkü düýesinden pustan we kuhany ketdirek. Peýgamber Huda sallallahu aleyhi we sellem aýtdy: "Deccal gelýär bir adamyň ýanyna ki ölen onuň dogan we atasy." Bes aýtýar Deccal Arabiga: "Habar ber maňa, eger zinde etsem ataňny we doganyňny biljekmi meni Hudaý?"
Arabi ediyor Havva deyip, bes tasvir ediyor, surat ediyor Deccal şeytanları onun atasının ve doğanının suratında. Binaen hormatly ahundadejan, görsen şeytan qaysı bir adamның atasının suratında we doğanның suratında görünüp biljekni Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Şeytan Şeyh Abdülkadir Jilani'nin suratında görünüp bilmez diýip çotluyorsunmu? Hormatly ahundadejan, sen bunu bilip koy ki şeytan senin ve menin ihtiyarımda däldir. İbtila ve sineme için her kimin suratında bolup biler. Peygamberlerden başkanın, peygamberlerin suratında şeytan görünüp bilmiyor, başkaların suratında görünüp biler. Sen bundan bahabar bol. Ve minallahi tevfik.